2021-nji ýylda şu zatlar edip başlamazda ýokdy, watandaşlaryň içinden edip beren ýokdy. Bady 1-2 tane ol daşarutda Şweýçýanyň pasportyny alan, grajdanlygyny alan 2 tane bir garry. Olara da ananlyk ederim kädidik bolýan gaýtam olar Türkiýede gelmäne syçdylar ha. Türkiýe gelmäne syçdylar olar. Men oňa soradym, "Me halma söýnüp sen näçe Türkiýe baraň ok? Watandaşlarymyň arasynda durup mertlerçe görüşýäň ok." Men barsam Şweýçe polisiýasy goramajakdygyna, gorap bilmejekdigini aýtdy diýe. Vay, sıçak da onu poğa çıktın onu. Onu poğa ona çıktın. Ben Türk'e bardım ama Türk'te derneğe açtım. Görüştüm. Urulluğum. Zehirleneceğe molk gördük. Tutulluğum. Neverli adamlar atak etti. Öymüde de girdiler balkondan girip elim sinyağa edip gittiler. Bir de ettik şonu da durumda onha. Olur şonu başarmadılar yana. Olur. Özlerim Şweýçýanyň raýaty doğanyň skenler. Ganjyk doğanyň skenin köpekleri. Ana şolar edilmedi. Gaýtam dagatdylar halky. Dagatdylar. Çykdy Allah'a rahim dip biri o taýdan oňa bok atyp başlady. Aşaklar gurda olaňlay olaň piňine mo ýurdun içinde kadar. Olar diňe post gydykly, widi gydykly.